hoş geldiňiz. Indi düýnki gün göreşi goýdum. Ondan bäri 3-4 motor çykdy. Bir iki sanyny düýnem satdyk nesip edende. Ine şu wagt bir Moskwada gezip ýörün biziň gapdalymyzdaky oba Güneşli Türkmenistan, ýa köne ady Tebe Türkmenistan daýgam birleşiginden ogluny dogran bar eken. Şu wagt şoňa şu gara motory aljak diýip dur. Şony podarka etmäne barýas öýüne. Şu gara motor geçen seferem birini çykartdym, onam özüme mineýin diýip, onam aldylar. Şu adam muny özüme mineýin diýip, ine 18 dürli degre signalyna çenli hemme zat bar muň. Ondan şunam tapdyk. Indi şu gara reňkini alalım, garany aljak diýip, indi gök bilenem ýanyna ýoldaşyp, gögüm barýas, yza gaýtşyn şunda gaýdar. Gögem satlyk ine. Bahalary özüňiz imoda habarlaşyp bilýäňiz, bahalar galybam bilip dur, düşüýär. Men palança wideo çekse garažda-da biri bardyr. Ine ine garaždaky ine. Ine muň çelegi olhon görnüşli galan zat abişin şo bagaž fekonym diýler biz tarapda owgan fekon diýler oba ýerde. Hemme zat işläp dur ine gapa dwitel gapa gurşul dwitel. Ine köpüsi gapa gurşul gurşul diýerler. Häzir ýöne esasy ýörgünli dwitel gapa gurşul dälde gapdal şuply ýöne garada duran dwitel şu wagt 150-iň özi 200 ýaly. Motorda söz ýok ine. Paworotnik hemme zat işläp dur ine. Muň paworotnigi sessiz paworotnik. Ine tüweldi adam ýanyp dur ine. Motorda mesele ýok. Tapawut ýeri muň ine diskasy gara bolasaň gara zat geçen. Ony gak diýipler. A nesip bolsa öýüne barybam açar zady podarka eder. Şo taýynam wideo çekip goýarys. Ine motorlar. Habarlaşyp bileňiz. Beýleki pekonlar nesip bolsa ertir gelmeli. 6 santy. Her reňkden 2 santy. Habarlaşaýyň gerek bolsa. Ine dostlar nesip bolsa ine aramyz 7 kilometr daş ýerde. Ine biz häzir şu wagt biziň kolhoza degişli Ýeňiş ýazyň deňesi, ine o deňesi Türkmenistan. Güneş Türkmenistan daýhan birleşigi. Aňyrda-da ine oba görünip durandyr. Nesip bolsa öýüne wideo zat çekeris. Şuny ýaly kanala wideo gelip durar. Agza boluň laýk goýuň nesip bolsa motor söwdalar bolup dur. Gerek bolsa habarlaşyp bileňiz. Gyzyl, gara, gök beýleki fekolardan geli ertir. Habarlaşyň. Agza boluň laýk goýuň. Dostlar ine geldik ine motor getirip dur ine şuň doglan güni dädesi podarka etdi onam nesip etsin. Ine otlap zat et gör motory. Açdyryp zat et. Gel. Selim Atageldi. Gel gel pälwana gel gahryman. Barýa barýa Myratjan barýa. Dollaryň finalam gel. Ýa öküziň finalam. Göreş üç dostlar. Şu wagt howada 40 gradus bardyr. Şu günde video alyp duruz. Pälwanlar adyňyz tutulanda gelseniňiz çaltrak pälwanlar. Agza bolup laýyk goýaly. Gahryman gelsene gahryman. Nesip bolsa göreşe Toýuň pälwany diýen at almak üçin göreşýäňiz. Agasynyň goýan, ýoldaşyň goýan baýragyna 50 dollar baýragyna göreşýär adamlar. Üns bereliň, ünsümizi orta jemläliň adamlar. Ine ussat pälwanlar şul adamlar. Özüniň pälwanlygyny görkezdiler. Myrat agaň ilkinji toýlarynda Toýuň pälwany diýen at almak üçin göreşýär. Gahryman pälwan Göroglydan, Kemal pälwan Tejenden adamlar. Ine iki sany güýçli pälwan Türkmenistanyň iň güýçli pälwanlary şular. 50 dollar alýarlar. Haýsy pälwan ýyksa, nesip etsin baýram. Göreşiň pälwanlar. Aşak oturalyň adamlar. Şu göreşi göreliň, aşak oturalyň. Dört daýa. Arkada kakyp aşak otur. Aşak oturalyň. Tok, tok, tok. Bir minut aşak oturup göreli-de şu. Adamdır. O taýrakda oýun. Ine hormatly adamlar, orta ünsümiz jemläliň adamlar. Şu toýuň pälwanyny at almak üçin göreşerler. İki sany mert, jomart ýigitler şular. Özüni tanadan ýigitler. Öz atlary bilen däl-de göreşi bilen özüni tanatmagy başaran ýigitler şular. Gahryman pälwan, Kemal pälwan adamlar. Tomaşa edeliň, synlalyň adamlar. Ýa ol äl göreşmeýär, daňyşy beriň äl. Atageldi pälwan adamlar. Parawutdan. Pälwan. Mary welaýatyndan adamlar. Ştoýuň ikinji goýan öküz baýragyna Mynasyp bolmak üçin göreşerler. Häzir guşak daňyşyp durlar. Şu göreşlerden soň bolýar göreşiň. Ýa häli göreşmeýär daňyşyp durlar. Bir sany janly baýragymyz bar pälwanlar. 50 dollardan ýykylana Bir sany telefon baýrak bar. Pälwanlar. Ýa ýa. Görýär, arkaýyn oturyp görýär, finallar arkaýyn oturyp görýär. Dem alyp oturyberin, suw içeňiňi. Ýykyn pälwan. Ýaşulyň ýanyna bar, baýrak. Ine adamlar. Ýene gaýtadan tanyşdyrýan Kemal pälwan, Tejenden Gahryman pälwan Görogludan adamlar. Ştoýuň pälwany diýen adamlar üçin göreşýär adamlar. Sylaýyn tomaşa edeliň adamlar. 50 dollar baýragy bar döwletli ojakdan. Agasynyň goýan, ýoldaşyň goýan baýragyna göreşýär adamlar. Ýoldaş aga goýan baýraklaryň toýunda gaýtdym. Senem ojagyňa barmak hudaý getirdi. Aýraly aşak oturalyň adamlar. Emiller. Adam gel neme erejeň alma adam alma diýe. Baýraklar boldy aý çagalar. Aýlanyşyp durma çagalar. Göreş pälwanlar, synlalyň adamlar. Tomaşa edeliň adamlar. Birazrak ýuwaşrak bolalyň adamlar. Gaýrat edeliň. Berekella pälwan. Gareşikde gahryman pälwan. Garşydaşy Kemal pälwan Tejeniniň. Berekella. Gahryman pälwan özüniň pälwandygyny subut etdi adamlar. Toýuň gutly Gahryman pälwan. 50 dollar baýrak ne diýer? Kemal. Kemal. Kemal, Kemal'ım al. Ber onun bayrağını ber. Ber bayrağını. Sag boluň oglanlar. Gahryman pälwan sag bolun aýdýan. Inim sag bol. Türkmenbaşy topragyň myhmany pälwan sylaýan toprakdyr. Mydam gelip dur inim, gowy göreşleň bar eken. Sag bol inim, taňryýalkasyn. Ine adamlar, ikinji öküziň baýragyna göreşmek üçin Mary welaýatynyň pälwany bilen Ahal welaýatynyň pälwany göreşýär. Atageldi pälwan. Atageldi pälwan Sarahsdan. Selim pälwan Marydan adamlar. Myrat agaň goýan 30 baýragyna. Ol jaň aýdyp baryberin men diýip tun aýtma gerekkä. Sinema Başga gör, başgarak görnüşini ol. Soň. Küşt pälwana. Tomaşa edeliň adamlar. Otur özi görü tanyndyr gowrak görnüşini ol başga. Aýda bir janly diýip aýdar. Bir janly baýragy bar ýykylanyňa. Ine baýragyňyzam geldine. Barçaňlasyn şoýun tamam. Getir. Ýakyn ýakyn ýakyn. Berekella pälwana göreş baýragyňyz geldine. Göreşin pälwana göreş. Arka duruversin abi. Göreş pälwany göreş. Ahal welaýatynyň pälwany bilen Mary welaýatynyň pälwany göreşýär. Atageldi pälwan. Ahal welaýatyndan, Mary welaýatyndan, Türkmengaladan, Türkmengalaň Seýitnazar Seýdi obasyndan Döwran pälwanyň inisi göreşini. Göreş inim, göreş. Oýnamaga maňsat däl adamlar. Şular özüniň ussatdygyny görkezdi adamlar. Özüniň pälwandygyny subut etdiler. Adamlar şu göreşler sowulandan soň bir oýun edip şu başlaşyny ýaly edip bir sowaýlyň adamlar hemmäňizden haýyş. Aý bir ýeriň agyrdamy? Pälwanlar çykmaň indi. Berekella. Berekella pälwanlar, berekella. Berekella pälwanlar, berekella. Hadi hadi. Göreş pälwanlar, göreş. Göreş, öküz aýra göreşen. Göreşiň pälwanlar. Murat bayrak ver kadar Murat. Murat bayrak ver. Berekella. Mary welaýatyndan gelen pälwan boldy adamlar. Şu toýuň pälwany boldy. Muradyň goýan baýragyna Selim pälwan boldy adamlar. Berekella anym bir toýuň gutlap berin. Evet malım yandı. Yine malın iyi ol yeme. Al nesip etsin baýram. Al ne öküz guzuýan gaçar eken al. Toýlar kutlu bolsun. Ýaşlar bagtly. Sag boluň nim, mydam gelip duruň nim. Mydama gelip duruň. Pälwanlar gowy göreş görkezdiňiz. Nesip etsin nim. Gel ýaky toýuň pälwany, final gel final. Geçin geçin geçin. Rahman pälwan. Alim pälwan geliň. Rahman bilen Azim çağır orta. Şu toýuň uly baýragyna bäsleşmek üçin geliň pälwanlar. Alim pälwan Ýylanlydan, Rahman pälwan Tejenden adamlar.